Gepleýär Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2017-nji ýylyň 13-nji fevraly hepdäniň duşanbe güni. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýas. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanışyp bolan. Olar bilen sizde men Sehra tanışdyrýan. Türkmenistanyň işbaşyndaky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 12-nji fevralda geçirilen prezident saýlawlarynda setleriň tas 100%-ni alyp ýeňiji boldy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 13-nji fevral güni ýerden merkezi saýlaw toparynyň başlygyna salgylanyp Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň deslapky jemlerini ma'lum etdi. Neşiriň maglumatyna görä, daşary ýurtlardaky saýlaw toparlaryndan gelip gowşan maglumatlar hem nazara alynanda saýlawçylaryň jemi 97,127 göterme ses bermäge gatnaşdy. Prezident saýlawynyň deslapky netijelerine görä, häzirki döwlet baş tutany Gurbanguly Berdimuhammedow saýlawçylaryň 97,69%-nyň sesini alyp 3-nji möhlete hem prezident boldy. Geçen ýyl kabul edilen täze konstitusiýal aýaklykda oluny 7 ýylla prezident bolar. Ruminiýanyň paýtagty Buharestde 70.000 çemesi adam 12-nji fevralda hem hökümete garşy protestlerini dowam etdirdiler. Protestçiler çepçiler tarapyndan dolandyrılan hökümetiň wezipeden çekilmegine çağrış etdiler. Bu demonstrasiýalar ýurdun premier ministri Sorin Grinziana we onuň hökümetine garşy inni 13 gün bäri ýygyderli protestleriň geçirilendigini aňladýar. Ruminiýanyň käbir beýleki şäherlerinde uly bolmadyk protestleriň geçirilendigi hem habar berilýär. 1989-njy ýylda kommunist rejimiň synmagyna getiren protestlerden bäri guralan iň uly demonstrasiýalar netijesinde hökümet 5-nji fevralda öz kararyny ýygyna aldy we bu ýagdaý adalet ministriniň işden çekilmegine getirdi. Emma protestçiler köçede galmaklaryny dowam etdirdiler we olaryň köpüsi premier ministr Sorin Grinzianyň we onuň hökümetiniň işden çekilmegine çağırýar. Hökümet başyndaky sosial demokratlar häkimete geçen ýylyň dekabr aýynda gelipdiler. Pakistanyň Owan serhedi bilen golaýyndaky Günorta Waziristan Tire taýpalar regionunda ýoluň gyrasyna düşelen bomba hüjüminde ýarym harby eskerleriň 3 tanysy öldü diýip ýurdun harbylarynyň beýanatynda habar berilýär. 13-nji fevralda ýaýradylan beýanatda gurrun edilen 3 eskeriň 12-nji fevralda Zarmelan sewitinde geçirilen gözlük operasiýalary döwründe yaralanandygy we soňra keselhanada aradan çykany aýdylýar. Pakistanda gadagyn edilen Tehrik-i Taliban Pakistan harby guramasy metbuat vekili Muhammed Khurasani wakada 5 eskeriň öldürilendigini we harby ulan dolu weýran bolandygyny aýdyp hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Pakistanyň armiýasy ýurdun Tire taýpalar regionunda uly gerimli operasiýalary geçirýärler. Emma şol bir wagtda jeňçiler hinidem wagtal öz hüjümlerini dowam etdirýärler. Qadağstanyň Garaşsyz gazetiniň işbaşyndaky baş redaktory hapa pullary ýuwmak aýplamalary bilen tutsak edildi. Düýbi Almatyda ýerleşen Adil Söz adly döwlete değişli däl guramanyň 13-nji fevralda beren maglumatyna görä, Jan Bolat Mamay geçen hepdäniň soňunda 2 aý möhlet bilen deslapky tutsakhana ýerleşdirildi. Mamaýyň syýasy galam Tribun adly gazeti Gadak hökümetini tanqidleýän makalary bilen tanalýar. Derňewçiler Mamaýyň gaçaklykdaky Muhtar Abliýazow tarapyndan ogurlanan pullary ýuwmaga gatnaşandygyny aýdýarlar. Mamay özüniň Abliýazow bilen hiç bir ara baglanşygynyň ýokdugyny aýdyp, aýplamalary reddetdi we özüne garşy gozalan bu işiň syýasy maksatlydygyny belledi. Qadağstanyň BTA bankynyň öňkü başlygy Abliýazow häzirki wagt daşary ýurtda ýaşaýar we ol Gadak prezidenti Nursultan Nazarbayewiň esasy garşydaşydyr. Associated Press habar agentliginiň suratçysy Burhan Özbilici Rus ilçesini atyp öldüren ýaragly Türk polisiýasyna surata düşüren üçin 2017-nji ýyl boýunça dünýä metbuat surat bäsleşiginiň ýeňjisi boldy. Özbilici bu suratlary geçen ýylyň 19-njy dekabrynda Ankarada geçirilen synod serisinde 22 ýaşyndaky Mevlüt Mert Altıntaş Rus ilçisi Andrey Karlowy atyp öldürmeden gysga wagt öň we soň düşürdi. Bäsleşikde ýeňşe eý bolan suratda ýerde ýatan Rus ilçisiniň cesediniň gapdalynda penjekli we galstukly Altıntaşyň sağ elinde aşak tarap seyredip duran yarağı saklap, çepelinin süyen barmağını ýokary galdyryp duran pursady görünýär. Men okuň sesini eşdenimden soň munyň ören mühim taryhy wakadygyny bilýärdim. Men öz işimi etmelidigimi hem bilýärdim. Men jurnalist hökmünde ol ýerden gaçyp gidip bilmedim diýip Özbilici aýtdy.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy 13 fevral güni ýerden Merkez saýlaw toporunyň başlygyna salgylanyp Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň deslapky jemlerini ma'lum etdi. Prezident saýlawynyň deslapky netijelerine görä, häzirki döwlet başçysy Gurbanuly Berdimuhammedow saýlawçylaryň 98% goraýynyň sesini alyp 3-nji möhletde hem prezident boldy. Geçen yıl kabul edilen täze konstitusiýa laýyklykda olunny 7 ýylla prezident bolar we baş kanunly prezidentlige kandidatyň aňry ýaşagy hem aýryldy. Synçylar munyň Berdimuhammedowyň ömürlük prezidentligine ýol açýanlygyny aýdýarlar. Berdimuhammedow bu gedekki prezident saýlawlaryna 8 kandidat bolsany ilkinji gedek beýleki siýasy partiýalaryň wekilleri bilen hem mäsleşdi. Emma synçylar raýatlaryň inisiatiwa toporlary tarapyndan hödürlenen kandidatlaryň we döwlet tarapyndan öredilen partiýalaryň hiç bir saýlaw ýetgeşikligini getirmäändigini, saýlawlaryň netijesiniň öňünden belli bolanlygyny aýdýarlar. Prezident Berdimuhammedowyň saýlaw kampaniýasy mahalyndaky efir wagtyny beýlek kandidatlary eçilenligine garamazdan döwlet telewizionyasy alternativ kandidatlaryň saýlawçylar bilen duşuklaryny az wagt berip, iş başyndaky prezidentiň iş saparlary diýilýänler giňden beýan etdi. Şol saparlarda prezident işçilerin gazaklanýan soraglaryna jogap berdi. Olaryň käbirini maşgalasy bilen awada dyn çalyş mümkinçiligini öretdi. Başgalaryna telewizor sowgat berdi. Mundan başga telewizionyada prezident bilen duşuga gatnaşýanlaryň oňa ses berme wada berişleri, alkys söýlerini aýdyşlary gorkadyldy. Şeýle-de döwlet telewizionyasynda saýlaw barada guralan gepleşiklerde Berdimuhammedowyň gazananyny aýdylýan üstünlikler tariplandy. Synçylar kandidatyň kampaniýa döwründe saýlawçylara sowgat bermeginiň, metbugatda kandidatlaryň birine beýleklerden artykmas mümkinçilik töredilmeginiň saýlaw kanunlaryna ters gelýändigini aýtdylar. Emma Merkez saýlaw toporunyň resmisi Adatlyk radiosynyň bu baradaky soragyna prezidentiň iş saparlary bilen kandidatlygyny garşdyrmaly däl diýip jogap berdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, daşary ýurtlardaky saýlaw toporlarynyň gelip bolşan maglumatlar hem nazar alynanyna Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna saýlawçylaryň 97%-den gowragy ses bermäge gatnaşdy. Merkez saýlaw topor döwlet başçysynyň saýlawlarynyň ýokary goramoçylyk derejesini, ählumumy uruhy welentlik ýagdaýyna geçenligini aýdyp, hukuk goraýjy aktivistleriň saýtlaryna we daşary ýurt habar terişdelerine düzgün bolmalary barada çykan habarlara düşünürüş bermekden saklandy. Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny 3200-den gowrak milli synçynyň 150-den gowrak halkara synçynyň syn edenini gaýdylýar. TDK-nyň maglumatyna görä, Gadanyň synçylary missiýasy saýlawlaryň geçirilişinde hiç bir biýdüzgünçilik görmedi. Adatlyk radiosynyň ýerli habarçylar saýlaw gününi Aşgabatdaky saýlaw çastaklarynyň bir näçesine baryp ses bermäge gelenleriň beýle köp bolmanyny habar berdiler. Bu saýlaw çastaklaryndan düşürilen fotosuratlardan hem görünýär. Şeýle-de Adatlyk radiosyny saýlawdan Aşgabatdaky mektepleriň biriniň okuwçylaryna iş başyndaky prezidentiň haýyryny saýlaw bültenlerini doldurmagyň tawsyrlanyny barada habar gowuşdy. Resmi maglumatlary görä Berdimuhammedow 2007-nji ýylda geçirilen prezident saýlawynda saýlawçylaryň 89%-den gowragynyň sesini aldy. 2012-nji ýyllaky saýlawda bolsa 97%-den gowragynyň sesini aldy. Türkmenistanyň metbugat söz ýygnanşmak we pikir aýtmak adatlygyna ýol berilmeýär we soňky 25 ýylda halkara guramalar tarapyndan adat we adalatly diýilip baka berilen ýeke saýlaw hem geçirilmedi. Şonuň bilen bir wagtda Merkez saýlaw topor ses bermegiň gutornukly netijeleriniň ýakyn wagtda jemlenjekdigini aýdýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Prezidentleriň haýsysy nähili ses alýar.
10 fevralda Türkmenistanda geçirilen prezidentlik saýlawlarynda Berdimuhammedow ses berjileriň 97,69% sesini alyp 3-nji möhlete prezidentlige saýlandy. Bu netije onuň öňümüzdäki 7 ýylyň dowamyny ýurda prezidentlik etjekdigini aňladýar. 2006-njy ýylyň ahyrynyň bäri häkimetde oturan 59 ýaşyndaky Berdimuhammedow mundan ozal 2 gedek prezidentlik saýlawlaryny başdan geçirdi. Resmi maglumatlara görä Türkmen prezidenti 2007-nji ýylda geçirilen prezident saýlawlaryny 89,23% ses alypdy. 2012-nji ýyldaky saýlawda bolsa saýlawçylaryň 97,14% oňa ses berdi. Azatlyk radiosu Gaza Bay Türkmenistanyň awtoritar prezidenti Berdimuhammedowyň prezident saýlawlaryny gazanyn netijelerini dünýäniň käbir beýleki ýurtlaryna geçirilen saýlawlaryň netijeleri bilen deňeşdirdi. Geçen ýylyň 4-nji dekabryny Özbegistanda geçirilen prezident saýlawlaryny ýurdun iş başyndaky prezidenti Şawkat Mirziýaýew sesleriň 88%-ni alyp prezident saýlandy. Mirziýaýew 2016-njy ýylyň sentýabr aýyny awtoritar prezident Islam Karimowyň ölüminiň ýyly ýurdun wagtlyň lideri wezipesine geçipdi. Özbegistanyň Merkezi Saýlaw Komiteti saýlawlary ses berjileriň jemi 87,83%-iniň, ýagny 20 million şemesi ses berjiden 17,19 millionyň gowragynyň gatnaşanyny aýtdy. 2013-nji ýylyň 12-nji ýylyny Eýranda geçen prezident saýlawlaryna bolsa, Hassan Rouhani özüniň 5 sany konserwatiw garşylaşyndan uly tapawut bilen öňe saýlandy we sesleriň 50,17%-ne eýe bolup prezident saýlandy. Aram reformaçy hasaplanýan Hassan Rouhani günwatar ýurtlar bilen özleriniň ýadro programmasy barada gepleşikler geçirip, Eýrana garşy halkary derejesinde alınıp barlayan sanksiýalar ýatyrmak ugrundaky işleri alyp barýar. Fransiýada 2012-nji ýylyň 6-njy maýynda geçirilen prezident saýlawlaryny ýurdun Sosialistik partiýasynyň kandidat François Hollande ses berjileriň jemi 51,16%-ni alyp ýeňiş gazanypdy. Prezident saýlawlarynyň iň soňkularynyň biri Amerikanyň Birleşik Ştatlaryny 2016-njy ýylyň 8-nji noýabrynda geçirildi. Onu Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Respublikan partiýasynyň milliarder Donald Trump, Demokratik partiýanyň dalaşgary Hillary Clinton'dan üstün çykyp prezident saýlandy. Trump tutuş ýurt boýunça saýlawçylaryň umumy seslerini görkezýän halk ses berjileriň netijeleri boýunça saýlawçylaryň 47,9%-iniň, Clinton 47,13%-iniň sesini aldy. Yer gelen naýsak, Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna 3200-den gowrak milli syňçylaryň 150-den gowrak halkara syňçylarynyň syn edenligi aýdylýar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň syňçylar missiýasy saýlawlaryň geçirilişine hiç hili beýdüzgünçilik görmedi diýip habar berse-de, soňky 25 ýylyň dowamyna halkara gurumlar tarapyndan azat we adalatly diýilip baha berilen 2 saýlaw hem geçirilmedi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar öňlegi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbullu Türkmenistanyň bir raýat neşe önümçiligine gatnaşmakda aýyplanyp tutsak edildi. İstanbul'un Silivri etrafının hukuklulyk güýçleri Selim Paşa merkez mahallesinde bir öýde neşe maddalarynyň öndürilýäni barasynda gelip boğuşan maglumatdan uğralyp bir operasiýa guruldy. Operasiýada ol öýde bolýan 38 ýaşyndaky MK adly zenan göz astyna alındy. Öýde geçirilen barlygda 818 gram metamfetamin neşe maddasynyň ýasalmagyna ulanylýan köp sanly gap gajak. Dürli gaplarda suwuk hem gaty görünüşde her hili himiki serişdeler ele salındy. Polisin geçiren derňe işinde öýü neşe önümçiligine güman edilýän
62 ýaşyndaky BK adly adamyň kireni tutanyny anyklanandan soň esen ýurtdaky bir salga operasiýa guruldy we onuň bilen bilelikde 45 ýaşyndaky MS adly Türkmenistanyň raýaty bir zenany göz astyna aldy. Polisiýadaky resmi işler tamamlanandan soň neşe önümçülüğüne aýplanýan 2 zenan bilen bir erkek adam kazete iwerildi. Aýplanýanlardan neşe öndürmek üçin öýü kireyine tutan BK tutsak edildi. MA adly zenan bolsa gatnaşygy ilteşigi dolu anyklanýança wagtlaýynça göýberildi. Kazet MS adly Türkmenistanyň raýaty zenanyň bolsa deportasiýa edilmegine karar berdi. Azatlyk radiosynyň ählisi inançygyna garamazdan polis çeşmelerinden neşe önümçülüğüne aýplanyp deport ediljek bolýan Türkmenistanyň zenanyň ykbaly barasynda jikmejik maglumat almak başartmady. Ýatlap geçdik mundan oğlum İstanbul'un Kartal ýerindäki bir öýde geçirilen operasiýada Türkmenistanyň raýatlary 54 ýaşyndaky GK adly zenan bilen 24 ýaşyndaky AA we 32 ýaşyndaky CA dağlar hem 50 kilogram ben, 350 gram gerayin, 3 tane neşe terazisi bilen dürlü görünüştü. 10 tane salut bilen tutulupdy. Şeýlede İstanbul'un polisiniň neşekeşlige garşy göreş bölüminiň Zeytinburnu, Awjylar, Bayrampaşa, Esenyurt, Büyükçekmece, Fatih we Ataşehir etraplaryna geçiren operasiýalaryna neşe satmakda güman edilýän 21 sanatly Türkmenistanyň jemi 33 adam tutsak edilipdi. Antalyanyň jandarma gullugy neşe söwdasynda güman edilýänleri bir ýyllap ýyzarlandan soň Alanya, Adana, Mersin we Antalyadaky salgylara şol ruwatyň özüne gurulan operasiýalaryna 500 gram ulanylmaga taýýar gerayin bilen Türkmenistanyň raýat Merdan me bilen 9 adamy ele salypdy. Yer gelenine belläp geçdik Türkmenistanyna 2006-njy ýylyň aýygyna häkimet çalşandan soň ýurtda giň aýran neşekeşligiň badynyň gaçanlygy neşe söwdasynyň tassan öňüniň alnanyny aýdylýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Garaşsyz Din Azatlygy Komissiýasy Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Türkmenistany aýratyn alady döredýän ýurtlaryň sanawyny girizmegine çagyrdy. Bütün dünýä boýunça din azatlygynyň berjay edilişine gözegçilik edýän komissiýa 2016-njy ýyla syn esasyna nowatdaky hasabatyny çap etdi. Täze hasabat 2013-njy ýylyň 1-nji fevralyndan 2016-njy ýylyň 26-njy fevralyna çenli aralygy öz içine alýar. Ýönünde käbir halatlarda has soň bolan wakalarym ýatlanylýar. Hasabatyň Türkmenistan baradaky bölümini hökümetiň 2013-njy ýylda hem dini gurumlary döwlet kontrollugyna saklap, din azatlygyny düýpli bogup gelenligi, ýagny dini gurumlaryň hökmany suratda hasaba alınmalydygyny talap etmeginiň dowam etdirilýändigi, hasaba alynan dini gurumlaryň işçilikleriniň bolsa bir kontrollukda saklanýandygy aýdylýar. Şeýlede komissiýa Türkmenistanyň hasaba alınmadyk din gurumlaryň işiniň gadaganyny, bu talapy boyun bolmadyk din toporlary bir çäri görülýändigi bellenýär. Hasaba alynan we hasaba alınmadyk din toporlary polisiýa reýdleriniň geçirilmegi, olary adar ýamanynyň berilmegi dowam edýär diýilip, hasabat 2014-nji ýylda hasaba alınmadyk din toporlary berilýän jezanyň has berkidilendigine ünüsi çekýär. Türkmen kanunçylygy dini inanç esasyna harby gullukdan boyun gaçyrýanlary alternativ grajdan gullugyny hödürlemeýär. Harby gullukdan boyun gaçyran Iogowa şaýatlarynyň bolmanyny birisiniň tutsak edilendigini belledi diýip komissiýa Türkmenistanyň din azatlygy boýunça halkara kanunlaryny gödök bolýanlygy sebäpli gaýtadan aýratyn alady döredýän ýurtlaryň sanawyny girizilmegine çagyrýar. Din azatlygy komissiýasy bu kanun bozmalar bilen bagly Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümetine Türkmenistan barada birnäçe rekomendasiýa hem berýär. Olaryň arasynda Türkmenistanyň hökümetini wyjdan bendileriniň ählisini tutsagdan boşatmagy, tutsaklaryň ählisini adam kärçilikli çimeleşmäge, adam hukuklarynyň berjay edilmegine, bendilere
maşgalasy bilen görüşmek, medisina we akluwçy hyzmatlaryny almak mümkinçilikleriniň berilmegine yrmak hem bar. Türkmenistanyň kanunçylygy diňe din azatlygyny däl, eýsem raýatlaryň informasiýa almak we ýaýratmak, öz pikirlerini parahatçylykly ýagdaýda beýan etmek hukuklaryny hem kepillendirýär. Emma türkmen häkimetleri garaşsyz jurnalistleri ýygy derli ýanymagyny dowam etdirýär. Soňky döwürde Azatlyk radiosynyň iki habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew we Hudaýberdi Allaşew öz konstitusiýon hukuklary esasyny ýurtdaky sosial meseleler barada habar taýýarlanlygy üçin ýanymalary sebäp bolup türmäge basyldy. Emma resmi Aşgabat garaşsyz jurnalistleri daşarky dünýäden üzgünlükde saklamagyny dowam etdirýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanda köp maşgallalaryň jaý ýetmezçiliginden kötenýändigi barada Azatlyk radiosyna wagtal maglumatlar gelip gowşýar. Liwap vilayatynyň Kerkiçe şäherçesiniň ýaşaýjysy pensioner Gülsündaýda bu kösençlikler barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylywa gurrun berdi. Bizim şäherçemizde jaý üçin edilen ýok. Jaý etmeýänken, jaýsyz ýörenken adamın yaşayışına garap, özünün bolup bitişine garap, kimin tanışı var, kimin nämesi var, şolara jaýam tapylýar, işem tapylýar. Ýöne beýlerek bir ýagdaýa ýetmedik adamlary dinleýän adam ýok. Meni pikirimçe deputatlar, partiýalar, şolar näme iş etýär? Halkyň içine girip gyzyklanyp görmeli. Ýöne bizlerde görünmeýär, bizlerde deputatam bar, bizlerde partiýam bar. Şol adamlar şol maşgalalary bilen gyzykmýar. Millik meselesi çözülen. Ya bizlerde millik yok, dağçılık. Yerimiz dağ. Jaýlar hökümete degişli. Yok, güýçi ýeten bir paxsa jagaz, daş jagazdan götürýär, bolmasa gaýny ýa enesine üýünde ýaşap ýörler. Hasa ýaşap bilmese özüne bir zadyň baş eltýär. Ýöňde şol bir hojalykda näçe maskanamy dapjy ýaşaýar. Bir howlukda. Bir howluň içinde 3-4 maşgala ýaşaýarlar amba. 2 maşgala ýaşaýarlar amba. Mesela mana 24 çağa bilen bir näme içinde ýaşap ötür. O bir howluň içinde. Bir saçakda 21-24 adam otursa şoň gözüne getir, bir zat bolmasa näde gün. Ýöne absolutno öýünde işleýän adam ýok. Baba bilen mamam pensiyasinden gün görýärler. Hökümetiň öýe jaý gorup beren. Ýok. Pulyň bar bolsa, özüň ýagdaýyň etse, bir usta tapýan, şoňa kesketli kvadratyna hasaplap berýär, mana şunça bölýär, şunça jaýyn galdyryp berçek, şoňa ýagdaýyň ýetdim dep, ota soraýar, alaşýarlar, soň ýetdi diýse, edip berýärler. Olam ýeriň bolsa, ýöne ýer berilen ok, he? Ýok, ýer berilmeýär, dağda. Biri aşakdan eden, biri ýokardan eden, biri ýene ýokarsyndan eden, tewekkel. Onda şol odalyk ýerki hojalyklardyr da ýerliler. Ha. Şo köň Soýuz wagtyndaky nämeler bilen, damoýlar bilen ýaşap ýörler, şoň üçin şolaram enesini atasyny ýanyndan gitme, gapdandan jaý dep gapdandan jaý. Soýuz döwründe berilen jaýlar bar, başga oňan täze guruluşyk ýok. Onu şu odalykdan ýaşap oturan ýerlerde enesini atasynyň ýanynda jaý gurulmaly bolýarlar. O şöyle gurunup oturlar, ya şol mama bilen baba ozalla özü ziyatrak jaý eden bolsa, bu komnatda da olar ýaşap oturan arkasynda şoňany bir-birini bilen bile ýaşaýarlar, ýagdaýy ýetmeýär. Ýaşlarymyz ýetişýär, emese halkkan ýöne işsizlikle sebäple ýagdaýlary ýetmeýär. Dağın aňyrsyndan kurjak diýsen, o şu kolhoza bakana gitýän ýollardan onda kimin pulu bar bolsa melek berýär. Oňa pulyň bolmasa näde baljak? Ýöne ýagdaýy ýetmedikler şo ýerde enesini atasyny ýanynda dur, gaýnyny ýanynda dur. Jaýa mähtäç adamlar kän aýrytynam ýaşlarymyz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi ýerli synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýäris. Amanmurat soňky günlerde Türkmenistanyň paýtagtyna bir näçe jaýyň ulanmaga berilendigi, şol dawara hem studentleriň we ýekleriň gatnaşdyrylanyny habar berildi. Şu arada size maglumat barmy? Aşgabat şäherine ýaşaýyş şaýlarynyň ensemesi açylyp ýaşaýjylara paýlanlyp berildi. Bir esasan Aşgabatyň Günnogor gün ortasyndaky Mir 7 diýip atlandyrylýan etrapçyda gurulan jaýlar, ine şulardan bir näçe jaý ulanmaga berildi. Şeýle hem şäheriň Günmatar Demirbalyk böleginde de ýaşaýyş şaýlary ulanmaga berildi. Şol bilen bir wagtda
avtologları benzin uyan stansiyaların da atların da açılışı bolly bilir. Bolup geçen wakalar soňky 3 günüň dowamyny. Aman rat, eýsem bu dawara bilen bagly okuwçylaryň ýa-da ýaşaýjylaryň gören horluklary barada aýdylýan barada näme aýdyp bilersiňiz? Ýaşaýjylaryň ýa bolmasa avtologları benzin uyan stansiýanyň açylşyna bolsa şäher ilatynyň durluk atlaklary çekilýär, şo çäreleri katnaşmaga şolar mecbur edilýär. Meselem geçen hepdäniň şenme güni 11 fevralda Aşgabat şäherindäki mektepleriň ençemesini okuw 2-nji sagatdan soňra ýapylyp, mektep muallimleri hemde okuwçylar şeýlede ýokary okuw jaýlarynyň studentleri, talipleri şo dawaralara katnaşmaly edildi. Özüm Aşgabat şäherinde soňky 7-8 günüň dowamyny anglaklyk şuurlar dowam edýär. Howa diňe bir gijelerine de günnüzlerim köplenç 0 gradusdan aşakdy, ýagny sowuklygy görkezýär. Okuwçylarym, muallimlerim, taliplerim ençeme iýgenjem çekmeli bolupdyrlar. Aman rat, soňlan bir wagtda Türkmenistana elitni diýilen jaýlar berilenni ýaşaýjylara içiniň mebelini hem almak buýrulýar, almak tawsyrlýar diýen maglumatlar gelip gowşýar. Bu ýagdaý nähili? Bu ýagdaý hakykat Türkiýede sebäbi şol ýaşaýjylarynyň içinde goýulan mebeller, olar esasan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň ol ýa-da beýleki agdasy bolan firmanyň ýasan durly mebelleri, şo mebellerim hökümet satyn alynmaly, şolarym jaýyň umum bahasyna goşulyp aýdylýar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Seýinçi Amanmurat Bugaýew bilen Türkmenistanyň jaýlaryň dawaraly ulanmagy berilişi baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Araz Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Demirgazy Koreýa oşuş güýji orta aralykdan uzak aralyga çelne bolan balistik raketany üstünlükli sinagdan geçirendigini aýdan soň, Birleşen Ştatlar, Güney Koreýa we Ýaponiýa gysgly maslahat geçirilmegini sorap, Birleşen Milletler Guramasynyň hawpsuzlyk geňeşine ýüz tutdular. 13 fevralda Demirgazy Koreýanyň merkezi habar gullugy raketany Pokungsong 2 diýip adlandyryp, onuň atom bombasyny götürmäge ukyply strategik ýaragyň täze görnüşdigini aýtdy. Merkezi habar gullugynyň bildirmegine görä, raketa 10 fevralda goňşy ýurtlaryň hawpsuzlygy göz tutulup, bilgeçleýin ýokary burçdan atylypdyr. Muňa hem lider Kim Jong-unyň özi ýol başçylyk edipdir. Merkezi habar gullugynyň maglumatyna Kim'in ýurdun öz gudratyny artdyrýan ýene bir güýçli atom guralyna eýe bolmagyna ýokary derece radylyk bildirendigi bellenýär. Demirgazy Koreýa özüniň atom ýaraglaryny östürmäge bolan islegini ýaşyryp duranok. Ol ötün ýyl 2 atom synagyny edip, ençeme raketany şol sanyna awgust aýyna Pokungsong diýip adlandyrylan raketany atdy. Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyňky missiýasynyň bir resmisi Birleşen Ştatlaryň, Ýaponiýanyň we Güney Koreýanyň ýagdaý hakda pikir alşmak üçin bu guramanyň hawpsuzlyk geňeşiniň gysgly maslahat geçirmegini haýyş edendigini aýtdy. Öten aý Kim'in öz ýurdunyň kontinentale raketany sinag edip atmaga ýakyndygyny aýdanlygy Koreýa ýarymadasyna dartynlygyň artmagyna getirdi. Amerikan resmileri bu raketanyň atylmagyny ýerlandyklaryny onun kontinentara balistik raketa däldigini aýdýarlar. Demirgazy Koreýanyň geçiren bu synagy Amerikan prezidenti Donald Trump wezife başyna geleli bäri geçirilen erkinji synag bolup durýar. Güney Koreýanyň baş ştabynyň ýol başçysynyň çaklamagyna görä, bu Amerikanyň täze administrasiýasynyň demirgazyk baradaky berk tutumuna jogap hökmüne güýç görkezmek bolup durýar. Raketanyň atylmagy Floridada duşuşan Trump bilen Ýaponiýanyň premier ministeri Shinzo Abe tarapyndan berk ýargarly. Abe raketanyň atylmagy bütün
bütünlüğü kabul ederlikdir dedi. Trump hem özünün 100% Japonya'nın tarapına durandygyny aýtdy. Raket asynyny NATO bilen Ýewropa birleşigi de ýazgardylar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.